Stambulyň aeroportunda 2 hepdeden gowrak wagtla oturan türkmen ýaşulusy howa menzilini terk etmäge mejbur edildi. Onuň ýerine beýleki türkmenler bardy. Türkmenistanyň raýatlary Türkiýeden öz watanyna aşmaga tinanşýarlar. Türkmenistanly 60 ýaşly Ibrahim Begjanow 30-njy ýanwarda Stambulyň aeroportuny terk etmäge mejbur edildi. Bu onuň aeroportdan çykman oturan 17-nji günüdi. Türkmenistany dolanmagy mümkinçiligini döremegine garaşan ýaşuly aeroportdan çykarylmagy bilen bagly ýagdaý barada şeýle gurrun berdi. Men aeroportda var, işgärler geldiňçe, bizim kanunymyz boýunça diýdi, bilediňiz ýok, o da diýdi, bäze oturmam diýdi. Mene ýetjekdim, gitmä ýerim ýok diýdim. Diýdi, bäze boş oturýan diýdi. Konsulowda Ibrahim Begjanow aeroportdan çykmagyny talap edip ýanyna baran adamlaryň aeroportyň wekilleri we polisiýa işgärleri bolup, özlerini tanadan dyklaryny we olar bilen gepleşigiň 2 sagada goly udaga çekendigini gurrun berýär. Hawa sanatlylar aeroportyň işgärleri, polis de geldi onam. O güýçlenler atma ýok. Ýöne söz bilen mara bir 2 saat da var. Neme tuturduk da var. Ay insanyny bolýan çykaýlydyň mara başga çaramy ýok dedim. 17 günläp Stambulyň aeroportunda oturan türkmen raýaty Ibrahim Begjanowyň aeroportdan çykarylmagyndan soň 1 fevralda şol ýere başga türkmenler bardy. Stambuldaky türkmen aktivistleriniň sözlerine görä 2 fevralda Stambulyň halkara aeroportunda adından 3 sany türkmenistanly watanyna gitmäge mümkinçiligini döremegine garaşyp otyr. Türkiýe işleme üçin 2019-njy ýylda baran Ibrahim Begjanow Stambulyň aeroportuna 14-nji ýanwarda barypdy we Türkmenistana gitmäge mümkinçilik döreýänçä şol ýerde galmakçy bolupdy. Ýaşulynyň Stambulda ýaşamagy ýeri bolman soň ol diňe öz watandaşlarynyň kömegine daýanýar. Ýaşuly beýleki Türkmenistanlylaryň ony agyr günde ýeke goýmanlygyny ýaşamak üçin ýer, azyk we pul bilen goldanlygyny gurrun berdi. Ol özi ýaly agyr güne düşen adamlaryň ören köpdigini türkmen hökümetiniň bu mesele üns vermegini isleýär. Ibrahim Begjanow indi Türkmenistanyň Stambuldaky konsulxanasy bilen habarlaşmaga tinanşýar. Ýat ýurtda agyr ýagdaýa düşen ýaşulusy öz ýurdunyň diplomatik edaralарyndan şu çakaçynly kömek sorap, ýüz tutmanlygynyň sebäbini düşündirip, munyň netije berjegine özünde ynamyň ýokdugyny aýdar. Ol özüniň we beýleki Türkmenistanlylaryň mundan öňki tejribelerine görä türkmen ilçihanasy we konsullugy bilen habarlaşmagyň gaty kyndygyny, türkmen resmiýetleriniň kömek soraýan raýatlar bilen gepleşmekden köplenç ýüz öwrýänligini ýa-da haýwat atýanlygyny aýtdy. Daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmen raýatlary türkmen hökümetiniň guraýan ýüriti uçarlarda minmek üçin elçihanalaryň üstü bilen düzülýän sanawlara ýazylmaly bolýarlar. Hosusan da Türkiýede ýaşaýan türkmen raýatlary konsullugyň üstü bilen düzülýän sanawlardaky nowatlaryň käte bir ýylyň dowamında öňe süýşmeýänligini gurrun berdiler. Şol burakda $1,000 $1000 Türkmenistana gaýtmak mümkinçiligini döretmegi teklip edýän araçylaryň peýda bolandygy ýygyderli habar berilýär. Türkmenistanyň kronikasy garaşsyz neşri Stambulyň Aksaray etrawynyň türkmenleriň ýaşaýan ýerinde Türkmenistandan baran adamlaryň watanyna dolanmak isleýänleri gözleýänligini we uçary minmäge kömek bermegi hödürlüýänligini habar berýär. Neşriň 31-nji ýanwarda çap eden maglumatyna görä araçylar Türkmenistana barýan uçarly gitjek ýolagçylaryň sanawyna girmek üçin $1,200 soraýarlar. Şeýle-de neşir täze peýda bolan bu araçylaryň Türkmenistana gitmäge hakykatdan kömek edip biljekdigini ýa-da olaryň hilegärdigini anyklap bolmanlygyny belleýär. Türkmenistanyň we Türkiýanyň arasynda adaty uçar gatnawy 2 ýyla golay wagt bäri ýok. Koronavirus pandemiýasynyň başyndan bäri ýatyrylan uçar gatnawynyň haçan ýola goýuljakdygy belli däl. Türkmen hökümetiniň ýurdun daşynda galan raýatlar üçin 2020-nji ýylyň awgustyndan bäri guraýan ýüriti uçarlary bir kaýda bir gezek gatnaýar we bar bolan islegleri